Ardıgül. Ay kıyırlar Ardıgül görmediğin maydayında. Aman qowmi ýagdaýlar joraja nähil agy täzeligim ma häzir ardaýdaýyn sen ýaňa gelýän. Ardygyl görmedin mi? Täzeligil arsyz bolýar da hondan mersi bol. Agy näme gygyrıp ýördüň agy? Koýelingde koýçem sen ber. Saçym düýetmeli bir özüme diretmeli. Men ähli o işte açalım ýetmän nur. İşte açalım taýýarlarsyň. Agy täzeligim ba täzeligim. Edil ýaň jeşdim ente kiçkim aýdyp ýetişem. Aman ul çykdy öňümden. Aýtsaňa bir täzelik ba ýüzüňden görnýär diýdi. Aýtmadım. Dilimden ança gurturdy. Aýtmasam ýüregim yarlıp bari. Berik gel berik. Ne aýdaýdyny, çyltyraç aýdaýdyny ýüregim yarlyp. Bibican. Çaytaram mala görüňok mala nemeň ber. Agy. Şu täzeýilla. Täze pommak çykypdyr. Ne pommak? Üýtgeşik pommak. Üýtgeşik? Ho, kimlerge ýedi? Kimler? Şatge ýedi. Mehrige ýedi, gözelge ýedi, jahange ýedi. Agy. O bilbilemge ýedi agy. Vay, Gülşat giýýän bolsa gözel giýmeýär, men olary bele dägi. O näme? Soň wagtyny oňa ýanda men giýjekkä diýen bolýar. Ho, olagy, agy şolar nähili? Birini görelem. Edin bolýarlar, he? Soňdan ideýalar Beret. bir hille bolşlar. Agy bolýarlar şo pomma halmaly. Biziň aýdymçylardan niremiz kim? Aktrisalar bolup hemler men de şeýleler şoň bilen. Ýeke kynçylyk barda. Nireden almaly? Ýok, ýeke birini näme diýär? Kim satýamşyny? Halbike satýady. Vay, halbike ödüm tanıyan. Tanaňda näme agy beren okmuşyn? Düýün bardım halbike gowmy ýagdaýlan diýdim. Wagtym ýok diýem. Piýin asyp, şo da hondan näme agy? Ho, olagy. Näme kaka? Kömekçisi var diýe. Kim? Ol hoja ne? Aşne hoja. Näme şoňa? Aş. Hoja adyk tenagaty. Täze çykdyrgan şonu. Agy boýu girdenek bol ady burdy diýinler diýärmi ýaman. Awulagy. Şoň bilen gürleşmedi. Eýtmeli, beýtmeli, şoň ýanyna barmar. Düýün bardym oňam ýanyna. Hoja gaýrat etdim. Aktrisalara da alyp beräý, bir de meň deşe giýinäýellidim. Wagtym ýok diýem, hondan näme bolup. Men onu tanıyan men häzir ödüm barym. Tanayam gaýrat et Ardıgüljan. İşlerini ýakyp aýdymçylan geýeller. Başlan. Vay, hoja. Men as hoja bolmady. Eşitdik. Şoň başlygy men as. Düýün bardyk, tanamadyk syrakmy syran boldyňa hoja. Aydır men gülesen. Näme hymmat? Hojasan, bir de var bir täze pommak çykdyr. Yalpul yulpul diýip. Adyna da öýde adyna gaýypdyr. Halbike yalpul diýem ol. Gelsen ogamla gaýdy. Dur düşündirdin. Näme boldy? Kim halbike? Täze pommak çykypdyr, täze pommak. O da düýbünde var diýe. Düýbüniň başlygy halbikemişin. Hondan mersi bolýar, hondan mersi. Sen niýe hoja? Yo, men as hoja bolmady. Maňa da geldik hem pompak diýerler men ýa dedim. Hoja gaýrat edäýten. Hoja gaýrat edäýten, kömek edäýten. Täze ýylla diýdim, çygyt ýalçy gowluňda degedim bilen o çygyt ýalçy. Diýme hoja. Men häzir gün halbike ýana gidip gaýş edem. Gaýrat et hoja. Gaýrat. Hoja. Maňa bara şu goňur renk almagyn. Gelşýän näler, ugudandan algan. Ýüzüm açarýalyk bilýän meni. Pomidor ekdim. Bollu. Gaýrat etene hoja. Men haýat koraýyn. Gaýrat edip. Hoja gaýrat etene hoja. Gaýrat et gadrym bilen hoja. Agy şuwlar tölen bir söwdäm bolýar, öňe töleme agy ululşyk dagy. Şu täze pommak çykdylar odan. Hiç kimde de yok. Biri alsa hemmem alar men gyd. Ay bir töleme gaty ütgeş gyd ol. Özüme de yetmedine şunu aldım da özüme mara. Gadalgaran üstüme öňe. Vay. Ne hiley hoca? Ene sudatlyk hemmesiň tepeden gelmekdi da ýaldyrak owadatlar. Ýöne ýara tepenläsiň şonu bilýän. Yok, man bir zat diýjek bolýan. Näle täze noktuny hardyk bir Sağ ol, Tanrı erkadın. Şugun maňa gaýrat etdi deňmesene, yaman işim köp o, şeýle bir işim köp. Taýş etýän, täze noktu ordan. Sağ olun. Ýeke haýşmy halbike. Näme haýşdy? Bol aýtsana çaltyrak. Wagtym ýok. Pompak gerek. Näme gerek? Pompak. Ay, şola ýok ay menne. İki tançagy. Şoň mara ýarty metr, ýartydan ýok, ýartydan. İki kişilik. Yok, şu bara, şu Aýdyana. Yok. Gutordu. Hemme ýyllara paýlap çykdym. Iň soňkydynam Gülşat gurdy wa aldy. Özüme de ýetmedi hoja, özüme de ýetmedi ene şunu. Aýdym da şeýle orda diýin sana ýana.
Şeýle bir aýdym aýdýan. Goýsan. Adamda kalbini elime dese gitip barýan aýdy görmeden. Doğrudan. Hem sen bir aş hoca hyzmatyň başlygyna bir ýok diýip durmardyň, bir iki kişilik. Hoca men İki kişilik. bilýän sen şeýle. Olar hordy. Şeýle diýip hormatlaýan men seni ýöne ýok da. Olar horzo diýen, iki kişilikden ýelde ýok. Haňa 5 kişilik çykýandyr, ýöne gaýşy diýen, gaýşy diýen. Maýy ardy gülüp ikna gyýdylar ýanyga. Her gaýna bir kişilik. Gaýşy diýen, täzeni gutdy boldy. Atlar gerek gelmäňe. Hani göreýin. Täzeni gutdy boldy. Göreýin, pikirlenip göreýin. Pikirlenme. Eýýän pikirleniň sen. Eýýän pikirleniň. Ýok. Täzille göreýin, näme sowgatdagy berýärler onuň görürne. Aş hoca hyzmatdan men adam sowgat. Aş hoca hyzmatyň adyndan sowgat uğradar otaberne. Uğrasaň wala özüň baraýman adam iman gabanjaňdyr men. Ay. Öyle mi? Gawanmaz ýanam den, bilem. Vay. Ona- Borunna, isin bitti hada beday. Ömrüne kol, täzeni gutdy boldy. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Fawal harbike. Kelleme ağırtı da şu ertide meri idme düşpörlüğü. Bir aydım aydıp bir hediledip içimmir boşatayın täzeyli.